Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünyada koronavirus keseli 5 milyondan gowrak adama ýokoşdy. Bilermeýleriň aýtmagyna görä kesel tutuş dünýäde ören ýokary tizlik bilen ýaýraýar. Onuň ýaýramagyny haýallatmak maksady bilen dünýäniň dürli ýurtlaryny hökümetler tehnologiýanyň täze mümkinçiliklerden peýdalanmagy nazarda tutýar. Durmuşy ornaşdyrylýan iň jedeli tilsim bolsa, hökümetleriň koronavirus ýokoşan adamy telefon tilsimleriniň üstü bilen ýyzarlamagy hemde onuň aragatnaşykda bolan adamlaryna koronavirusyň ýokoşmak ähtimallygy barada habar bermegi. Bir tarapdan bu dünýä halklarynyň arasyna umyt döredýär. Şeýle mümkinçilik hödürlenýän ýurtlarda adamlaryň bary ýogy etmeli zady degişli telefon tilsimini öz telefonlaryna ýüklemek we köpçülüge çykandan soň tanış ýa-da näme tanış adamlar bilen belli bir wagt ýüz-ýüze aragatnaşykda bolandan soň tilsimiň bazasynaky maglumatlaryň esasyna özüne koronavirusyň ýokoşan bolmak ähtimallygy barada duýduruş habarlaryna garaşmak. Gepleşigimiziň bu sanyny koronavirusa garşy görüşde ulanylýan telefon tilsimleri we olaryň virusy aňtamakda döredýän umydy şahsy maglumatlaryň elde girmesizligine awandyrýan howpy barada maglumatlary siziň dikkatiňize ýetirýäris. Azatlyk Radiosynyň web sahypasyna pandemiýa we şahsy durmuşyň elde girmesizligi, virus aňtaýan täze tilsimler umyt we gorku döredýär ady bilen çap edilen makalany siziň dikkatiňize ýetirmekde kardeşim Sehra maňa kömek edýär. Covid-19 ýokançlygyny ýydarlamak maksat bilen döredilen täze telefon tilsimleri arkaly toplanan şahsy maglumatlary hökümetlere ynanyp bolarmy? Dünýäde petiklenme çäreleri gowşadylýan wagty täze Covid-19 ýokançlyklarynyň öňüni almaga ýardam bermek üçin giňeldilen saglyk testleri bilen bir hatarda virus ýokuşan adamyň aragatnaşygyny ýydarlamak möhüm bolup durýar. Aragatnaşygy ýydarlamak usuly onlarça ýyl bäri ýokanç kesellere şol sanda gyzamak AIW ve Ebola virusuna garşy görüşüň özeni boldy. Dünýäde bir döwürleriň iň gorkunç keselini, mama keselini 70-nji ýyllarda ýok etmeklik aragatnaşygyň berk ýydarlanmagyny talap etdi. Bu infeksiýa ýoluganlaryň ählisiniň anyklanylmagy, olaryň üzüňeleşdirilmegi hemde kesel döremek howpy astynda bolan adamlaryň immunizasiýa edilmegi üçin şeýle boldy. Ýöne koronavirus ýokanjynyň tizligi hastalaryň kimler bilen duşandygy, olaryň nirelerde bolandygy ýaly aragatnaşygyň däp bolan köne usullar bilen ilde aktarylmagyna baş vermeýär. Öňümüzdäki hepdelerde ABŞ-nyň 44 ştatynda ýokanja ýolugan adamlar bilen interwiu geçirmek hemde keseliň täsirinde galan bolmagy ahmal adamlary anyklamak işleri tapşyrylan telefon goşunyny döretmek üçin onlarça müň Amerikaly işe alynýar. Ýöne şonda da saglyk hünärmenleri hatda artdyrylýan işgär sanlarynyň hem yeterlik däldigini duýdurýarlar. Däp bolan usullara goşmaça hökmünde virus ýokuşan adam bilen aragatnaşyga geçen adamlary anyklamaga hemde olar barada habar bermäge kömek etmek üçin köp hökümet adamlary hususan da ykjam telefon tilsimleri arkaly hemde geolokasiýa maglumatlarynyň üstü bilen awtomatik usulda ýydarlamak mümkinçiliklerine seredýär. Munyň netijesinde Covid-19 täsirini anyklamaga niýetlenen bir topar täze hemde köpsi ozal synagdan geçirilmedik ýydarlama tilsimleri ýüze çykdy. Köp ýurtda oňa gatnaşmak adamyň öz ygtyýarynda bolup, onuň üçin adamlar programmalary öz telefonlaryny özleri ýüklemeli. Ýöne köpleriň ynanjyna görä, ol tilsimleriň netijeli bolmagy adamlaryň gündelik işleri barada çöplenýän hemde tilsim üpçünçilerine we hökümet idaralaryna ynanylýan şahsy maglumatlardan olaryň hyýanatly peýdalanmazlyklaryny talap edýär. Tanqidçiler awtomatlaşdyrylan ýydarlama tilsimleriniň köpüsinde açaçanlygyň ýokdugyny hemde olarda maglumaty ýygnamak, saklamak we ulanmak babatynda degirli çäklendirmeleriň ýokdugyny aýdýarlar. Käbir ýydarlama tilsimleri giň ýaýran hemde olar çuň aralaşýar. Bu ýagdaý şahsy durmuşyň elde girilmesizligi, hökümetiň gereginden artyk maglumata eýe bolmagy we şahsy howpsuzlyk babatynda aladalary döredýär. Human Rights Watch guramasy Russiýa we Hytaý ýaly onsuz hem ýerdiji ýydarlama tejribelerine eýe bolan hökümetleriň elinde bu tilsimleriň sütömüň we ýekirmeleriň gerimini giňeldip biljekdigini
duydurdy. Global ölçögde täze awtomatlaşdyrylan ýygyrlama tilsimleriniň bir-birleri bilen kwapdaşsyzlygy ýurtlaryň arasynda dürli formatlardaky çalamçaş maglumatlary jemlemäge sinenşän alymlar üçin hem kynçylyk döredýär. MIT tilsimatyna sinneşiri peýda bolan bu tilsimleri ýygyrlamak maksady bilen täze maglumat bazasyny işe girizdi. Ol ýer ýüzündäki iň möhüm 25 sany aragatnaşygy awtomatik usulda ýygyrlaýjy ulgamlar barada jikmejikleri öz içine alýar. Türkmenistanda pitikli şol sanda Azatlyk radiosynyň azathabaryny.com web saytyny bökdünsiz ulanmagy dowam etdirmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyny dowamly azyndan 2 hepdeden bir gezek täzeläp durmagy unutmaň. Ulgamyň soňky görnüşini sayfon3.com web saytyndan akylly telefonuňyza ýa-da kompýuteriňize indirip bilersiňiz. Sayfon 3 arkaly Azatlyk radiosyny hopsuz ýagdaýda ýygyrlaň. MIT tilsimata sinneşirine göre ykçam telefonlaryň geolokasiýa maglumatlaryny ulanýan ýygyrlama tilsimleri iň çuň aralaşyjy tilsimler bolup durýar. Hukuk goraýjylar bu tilsimleriň hökümetlere pandemiýa garşy göreşmekden başga maksatlar üçin hyýanatçylykly ulanýyp bilinjek epetli şahsy maglumata girmäge mümkinçilik berýändiklerini duýdurýarlar. Human Rights Watch guramasynyň sanly hukuklar boýunça hünärmeni Deborah Brown hökümetleriň ulanýan ykçam geolokasiýa ýygyrlama tilsimleriniň adam hukuklaryna çynlakay hop awandyrýandygyny aýdýar. Adamlardan şahsy durmuşyň eldeýirmesizligini pida etmek we öz şahsy maglumatlaryny sinag edilmedik tehnologiýalara tawşyrmak soralýar diýip Brown aýtdy. Pandemiýanyň öňüni almak we jemgyýeti açmak möhüm maksatlardyr. Ýöne biz muny giň ýaýran ýygyrlamasyz edip bileriz diýip ol aýtdy. Mysal üçin Hytaý, Eýran we Russiýa. Hytaýyň ulgamy yerli polisiýa tarapyndan karantin düzgünlerini bozýanlary ýüze çykarmak üçin ulanyldy. Ol raýatlaryň şahsiýetini, olaryň yerleşýän ýerlerini we hatda olaryň onlaýn tölegleriniň sanawyny hem öz içine alýan dürli maglumatlary ýygnaýar. Martyň başynda Eýran AC-19 adly koronavirusy tapıjy tilsimini işe girdende käbir ulanjylar Eýranyň hökümetini programmany öz raýatlaryna garşy içalçylyk etmekde. Olaryň göni geolokasiýa maglumatlaryny, telefon belgilerini we beýleki şahsy maglumatlaryny ýygnamakda aýpladylar. Eýranly dissidentler bu tilsimin ýurduň aňtaw gulluklarına milyonlarça raýatyň telefonlaryna wagt belläp öz özüni täzeleýän ziýanly programma ornaşdyrmaga ruhsat berip biljekdigini duýdurýarlar. Eýran tilsimi baradaky şüpheler onu döreden Smart Land Strategy kompaniýasynyň Eýranyň aňtaw gulluklar üçin gizlilikde ulanjy maglumatlaryny ýygnamakda aýplanýan 2 telegram göçürmesini hem döretmek bilen hassa güýçlendi. Eýranyň saglyk ministrligi ähli Eýranlylara köpçülikleýin SMS uradyp olardan AC-19 tilsimini değişli web saytlardan, Google'ın resmi Play Store tilsiminden hem de üçüncü tarapların tilsim dukanlarından yükläp almağı talap etdi. Milyonlarca Eýranly bu talaby yerine getirdi. Sonra 9. Mart'ta Google bu tilsim ve Smart Land Strategy tarapından döredilen beýleki Eýran tilsimlerini Play Store'dan ayırdı. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik döretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Hormatly dinleýijiler, biz virus ýygyrlaýan telefon tilsimleri baradaky maglumata dowam edýäris. Freshfields Brockhaus Deringer halkara hukuk firmasynyň hünärmeni Olga Chislova göre Russiýada geolokasiýa we maglumat ýygyrlaýjy ulgam federal derecede ornaşdyryldy we bu ulgum mobil aragatnaşyk operatorlary we olaryň GPS sistemalary arkaly işleýär.
Adamlara olorun koronavirus barlygy oňyn çykan adam bilen ara gatnaşykda bolanlyklary barada habar vermek bilen bir hatarda. Çislowanyň sözlerine görä bu maglumat Russiýadaky adatdan daşary ýagdaýlarda gaýtawlyň sewit merkezlerine de uğradylýar. Bu aralykda Moskwada öýde galýan koronavirus hastalarynyň öz telefonlaryna sosial gödäwçilik tilsimini gurnamak talap edilýär. Maglumaty merkezleşdirilen bazada saklamak bilen bu tilsim Rus hökümetine ähli ulanujylaryň jaňlaryna, olaryň yerlerine, kameralaryna, telefonlarynyň ýadyna, tor maglumatlaryna we beýleki maglumatlaryna girmäge mümkinçilik döredýär. Privacy International geolokasiýa we maglumat tilsimleriniň hökümetler tarapyndan millionlarça adamyň hereketini ýerleýän sosial gödäwçilik guraly hökmüne aňsatlyk bilen hyýanatly ulanlyp bilinjekdigini aýdýar. Ol adamlary şeýle biderek we ýerdici ýerlemelere tabin etmegiň olaryň hökümeti we saglyk edaralaryna bolan önamyny gaçyrýanyny aýtdy. Maglumaty gorumak boýunça kampaniýaçylar ýakynlygy ýerlemagy niýetlenen tilsimleriň Russiýanyň, Iranyň we Hytaýyň ulanýan geolokasiýa we maglumat tilsimlerinden has az ýerdijidigini aýdýarlar. Olar aňty agentlikleri we kanun goraýjy edaralar tarapyndan ýa-da hatda sewda mahabat maksatlary üçin nädogry ulanylmagy ahmal bolan merkezleşdirilen maglumat binýatlaryny ýok etmek arkaly prosesi merkezleşdirmezligiň mümkinligini aýdýarlar. Bir mümkinçilik DP3T diýilip tanalýan Bluetooth ýakynlyk ýerleýijisi üçin döredilen protokoldur. DP3T gysgaltmasynyň açylyp okulşy gildiğinliği gorayan merkezleştirilmedik ýakynlyk ýerleýijisidir. Ýakynlyk tilsimi bolan telefonlar şeýle tilsimi bolan töwerekdäki beýlekleriň telefonlarynyň arasyna kodlanan belgileri almaşýan sanly el gysyşmagyň bir görnüşini amala asyrmak üçin gysga aralykda Bluetooth birikmelerinden peýdalanýar. DP3T usuluna laýyklykda Bluetooth ýazgylary merkezi maglumat bazasyna däldi. Akıllı telefonlaryň özüne saklanýar. Haçan bir adamyň koronavirus barlygy pozitiv çyksa, awtomatik duýduruşlar döredilýär we şol bir kodlanan bellikli telefonlara anonim duýduruşlar ýeberilýär. Apple bilen Google'un ikisi de ýakynlyk ýerleýiji programmalary, iPhone'lary we Android enjamlary oturtmak üçin bilelikde iş alyp barýarlar. Olar öz akıllı telefonlarynyň arasyna maglumat alyşylmagyna mümkinçilik berýän tilsim programmalaşdyryş interfeýsini bilelikde döretdiler. Maglumat alyşmak üçin häzirlikçe bu programmany ulanujylar öz ýurtlaryny değişli interfeýs ulanýan saglyk edaralary tarapyndan döredilen tilsimler bilen bir hatarda meýletin öz telefonlaryna ýüklemeli. Apple we Google bu programmalaryň gelecekde telefonlary awtomatik gurnaljakdygyny aýdýarlar. Teoriýada bu diýmeklik agdalýan programmanyň dünýädäki akylly telefonlaryň 99%-ni awtomatik ornaşdyryljakdygyny aňladýar. Ýöne ähli ýurt onu ulanmaga razy bolanok. Fransiýa, Germaniýa we Angliýa bilelikde döredilen interfeýsiň ähli maglumaty merkezleşdirilen baza ýerleşdirmeýänligini öňe sürüp onu ulanmakdan ýüze gurdular. Munyň bilen üç hökümet agdalýan meselede käbir täze çykýan aragatnaşygy ýerleýiji tehnologiýalardan adamlaryň şahsy durmuşynyň elde edilmesizligini awanýan howpy alada bildirýän Brüsseldäki Ýewropa Birleşiginiň resmiýetleri bilen gapma garşy bolýar. Ýewropa Komissiýasy agza döwletler tarapyndan ulanylýan aragatnaşygy ýerleýiji tilsimleriň Ýewropa Birleşiginiň şahsy maglumatlary goramak düzgünlerini, şol sanly maglumatlary goramak baradaky umumy düzgünnama hemde elektron gildiňlik görkezmesine dolu laýyk gelmelidigini ýaýar. Ýewropalılaryň önemi ykjam tilsimleriň üstünlüğiniň açary bolar diýip komissiýanyň gymmatlyklary we açaçanlyk boýunça vice-prezidenti Vera Jourova aýtdy. Ýewropa Birleşiginiň maglumaty goramak düzgünlerine hormat goýmaklyk biziň şahsy durmuşymyzyň elde edilmesizliginiň we esasy hukuklarymyzyň öz güýjüni saklamagyny hemde Ýewropa usulynyň açaçan we proporsional bolmagyny kepillendirmäge ýardam berer diýip Jourova aýtdy. Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosu'nun YouTube sahypasy Türkmenistan'dan, halk içinden habarçylarymyz we okuwçylarymyz tarapyndan ýiberilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosu'na tomoşçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.